Täzil bayramynyň ruhuna betlenen çäreler paýtagtymyzda vilayetlerde giň ýerme ýa. Arkada sirdarly bagtyar ýaşlar geli üstünlikleri betlenýär. Çäreler ýokary ruh bilentligi özüne jemleýär. Döwrüň talaplaryna laýyk gelýän oňyn özgörtmeden durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyzda senagat pudugynyň, oba senagat toplumynyň, ulug we aragatnaşyk ulgamlarynyň hususy telekeçiligiň kuwwatyny mundan berekde artdyrmak üçin ygtybarly esas döredildi. Ol Türkmenistanyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam ýokarlandyrmagy gönükdirlenir. Bu bolsa hormatly prezidentimiziň siýasatynyň baş maksady bolup durýar. Hormatly prezidentimiziň ýygyderli durmuşa geçirilýän parahatçylyk, söýçülük, açyklyk we hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgelerine esaslanýan daşary siýasat strategiýasy özara bähwetli söwda ykdysady hyzmatdaşlygy hemde netijeli medan ansanperwer gatnaşyklary giňeltmäge ýardam edýär. Ýurdumyz saýlap alan esasyny oňyn bir taraplyk ýörelgesi düzgän ugruna gyşarnyksa ermek bilen dünýäň gadaklanma bildirgen ähli döwletler hemde iri halkara gurulmalar bilen gatnaşyklary ýygyderli bergedi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň oňyn tejribesi hemde ýokary durmuş ykdysady görkezjileri dünýä beleleşiginiň uly gadaklanmasyna eýe bolýar. Şol görkezjiler bolsa Türkmenistanyň oňyn siýasatynyň ajaýyp meýwesleri, durnukly ösüş maksatlaryna milli derejede uygunlaşdyran ilkinji ýurtdan beri bolan Türkmenistan 2030-njy ýyla çelli gün tertibine durmuşa geçirmäge işçiň gatnaşýar. Döwletimiz bu işi ýygyderli esasy alyp barmak bilen özgörtmeler maksatnamalaryny hemde ösüşiň geljeki meýilnamalaryny işläp düzmekde, durmuşa geçirmekde durnukly ösüş maksatlarynyň biniýatlaryny uğurlaryny hemde görkezjilerini peýdalanýar. Türkmen halky betarap Türkmenistanyň parahatçylyk dörediji kuwwatynyň barha artýanyna tüýsürekden boýsanýar. Çärelerdäki şatlyk, begenç, gülleýän watanymyza hormatly prezidentimize bolan söýgüýüniň alamatdyr. Dawarala çykyşlar täzil bayramçylygynyň öz boluşly bedegine urilýär. Hormatly prezidentimiziň beýik işleri watanymyzyň güllep ösmegine, türkmen halkynyň hal ýagdaýyny gowlanyrmagy gönükdirilen düýpli özgörtmeleri täzil bayramına bagyşlanan dawaralaryň içinden erşarga çolup geçýär. Ýokary ruh bilentligi betlenýän çäreler gaýetlermeden bagtyarlygynyň aýdyň nişanydyr. Täzil bayramynyň ruh bilentligi betlenýän dawaralary hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleri netijesinde ýurdumyza ýetilen belen sepgitleň öz boluşly beýany urilýar. Döwlet başdanmaz belent maksatlara ýetmek üçin öňümizde uly we maksady okunly işleň duranyny hem işe bellige. Göz tuturan giň möçerli meýilnamalaryň hemmesiniň üstünlikli durmuşa geçirilejekdigini ýurdumyzyň ösüş tepkini tasdikleýär. Hormatly prezidentimiz türkmen halkynyň dörejilikli zehinanyň hemde tutan ýerli zähmetiniň öňde goýulan belent maksatnamalary amala aşyrmagyň ygtybarly kepil bolup durýanyny noktaýa. Çärelere bedeg berýän ajaýyp owadanlyk biziň her bir günümizde mahsus. Ol berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiz tarapyndan amala aşyrylýan işleň üstünlikleri betlenmegi bilen berip baglyr. Bu ara baglanşyk bayramçylyk münasibetli geçirilýän çärelerde aýdyň ýüze çykýar. Dawarlar watanymyzyň ähli babaty ösüşleri tarap ynamly barýanlygynyň, hormatly prezidentimiziň beýik özgörtmeleriniň ruwaçlyklary betlenýäniniň aýdyň alamaty bolup, bu ýsonç duýgusyny döredýär. Döwlet başdanmaz belent maksatlara ýetmek üçin öňümizde uly we maksady okunly işleň duranyny bellep, göz tutulan giň möçerli meýilnamalaryň hemmesiniň üstünlikli durmuşa geçirilejekdigini ýa. Hormatly prezidentimiz türkmen halkynyň dörejilikli zehinanyň hemde tutan ýerli zähmetiniň bu maksatnamalary amala aşyrmagyň ygtybarly kepil bolup durýanyny belleýär. Mehriban halkymyz şu ýylam jewsligini we agdaberligini görkezdi. Ören netijeli bolan 2023-nji ýyl wajyp wakalaryň döwrü hökmüne de taryha gelir. Şol wakalar bolsa Türkmenistanyň dünýä giňişligindäki awraýyny hasam belende galyrdy. Şolaň ählisi Türkmenistanyň baý geosiýasy, ykdysady serişdeler we adam kuwwatynyň has netijeli peýdalanmak maksady bilen ýurdumyzyň halkara gatnaşyklary ulgamyna dogly goşulmagyna gönükdirildi.